Neme? Reglan. Reglan ýöne aýlaw witiçkamy? Indi ona lenta goýýasmy? Lentany näme goýýas? Şoňa görä şu. Öňüne bir zat edelim şu taýdan. Bolýa soň pikirleners. Aýlaw witiçka ýöne goýjak reglan. Etýäs. Başladyk. Boýy bir ýarym. Şony açsana şu depderini maňa neme. Taýyn boýy bir ýarym. Şu taýdan çyzypdyr. 8 santam zapas. Aý-aý. 8 santam zapasymyz. Şu metr menden geçdi ýöne men şu metrden geçmedim de. Täze ýok şonda. Ine 8 santi zapas goşduk. Indi açylyş 6 santimetr. Aşagam şeý diýip 7 düşýär. 4 burça diýip hem şeýdip çyzýas. Ondan soň aýlaýas ýakaň açylyşyny bilýäňizmi şeýdip? Ine açylyş bolýar şu. Reklamy açyk darrak almaly. Şeýleligine 6 aşak 7 düşdük. Aýlaýas. Aýlanymyzdan soň şeýtýäs. Ine 5 santimetr. Şu indi reklamyň çyzygy bolýar. Indi bul ýatda dursun. Obişni birinji bazany bitýär. Sebäbi witiçkaly etýäs-de. Egne 15 santimetr. Aşak 4 santimetr. Egni çyzýas şeýdip. Witiçkaň uzynlygy 28. 28 düşdük. Bu metrem gowy däl. Biziň metrlerimize näme düşündi deý. Ine witiçka düşdük. Witiçka diňe göwsüňligi bolýar. 96 4-e bölýäs 24. 5 santim zapas goşýas 29. Şeýtýäs-de, obişni birinji bazany çyzýas. Indi witiçkany tapmak üçin olam. Indi şundan şeýdip keseleýäs, 12 santimetr witiçkaň başlaýan ýeri, ortasy. Ýokaryk 3 santimetr, aşagam 3 santimetr. Bärde witiçkaň aralygy 20, ýarysy 10 bolýar. Şuňa birikdirýäs, bula witiçka bolýar. Biziň uly lineýkamyzy men-ä düýnden bäri göremok, şony tapaýyn-da. Şu arkasyna gaçyp dur ekeni. Şeýdip, ine, serediň witiçkany çyzýas. Indi hadi gaýra witiçka bilini tapýas. Bili, taliýa 42, bir santam tikine 43. Muňam aralygy 10 santimetr bolýar. Mundan aşagam 13 düşýär. Bulam witiçkaň gutarýan ýeri. Muňam aralygy 10 santimetr. Buny üçüsini birikdirýäs. Ortadakydan bilden aňryk 1,5 santimetr, bärigem 1,5 santimetr. Bulam şeýdip witiçka bolýar. Lineýkada has gowy çyzýan welin şu wagt lineýkany tapamok. Indi bular aýlaw witiçka bolýar. Indi reglanyna ýagny şu 5 santiden şu çyzygy çykaryp şu göwse birikdirýäs. Şeýdip. Ine. Şul indi reglan bolýar. Indi witiçka ine şu bilmek üçin men şuny çyzdym. Indi şeý aýlap şu taýdan alaýmaly bolýar. Taýynjak. Ine. Indi şu serediň şu näçe santimetr bolsa mysal üçin ine. 34 täh ýarysy 17. Şu 17-den bäri 1,5 santimetr hökman oýýas. Ine şeýle görünýär. Ine. Şeý diýip witiçka ýalaga diýip şuny şeýdip oýýar. Şu taýlary owadan oturar ýaly şu taý. Ine şeýdip aýlap çykýar. Arkasynda detýär, şuny ýeňinde detýär. Indi şundan bäri şeýdip aýlap witiçkaňy alaýmaly bolýar. Indi biliň zadyňam neme edeli? Bili 84, 4-e bölýäs 21, 5 santim zapas goşýas 26. Bulam bili. Göni bilden hem etege berýäs. Ine, bi eteginem näçe bolarsa şonça gowy ýöne mata on ýalagam bolýar, şonuň üçin şu abişini 40 alýar. 43 45 zat alybilseň has gowy mataň boldyk bolsa ýöne bol 2.20 öýtýän 2.20 2.25 ondan bolada boýum uzyn taýyn boý bir ýarym bilendir. Şeý diýen göni bildenem etegi birikdirýär bir biodran alamok men göni bilden özi giňaýsyn diýdi. Indi arkasyny biçýär bir minut doňdurar. Indi göni şu taýdan çykarmyka birinji göreli häzir 29 zat boldy. Äý, 30 howa çykýar, gel göni. Neme etmek gerek, aşakdanam ýeň alarys. Indi arkasyny biçýäs, arka kromkany hökman bir santy kesip aýyrýan gyzlar, men häzir ondan bärik biçýän. Şony kesip aýyrýan, indi aýyramok diýmäň nemede. Öňüne alty aldyň, arkada iki santy tikine goýýas, ýedi san, sekiz santimetr. Aşagam üç düşýäs, dört burç etdik indi. Munam şeýdip aýlap açylyş açýas-a, togalak. Indi şundanam şeýle üç santimetr süýşüp, indi şeýtýäs. Üç santimetr, ine şu reglanyň kesigi bolýar bulam. Eginden aşak wetiçka 28 düşdi we arkada 2 santi ýokaryk galýar 26 göwüs barlygy sebäpli öňünde arkada 2 santi kem alýar. Bulam indi göwüs giňligi bolýar. Serediň indi şu kromkadan bärik 29 da etegi daraltmaly bolýar ýa-da eýläk-beýläk biçmeli bolýar. Siz bar indi men şu wagt çyzyp otyrkam yzyny üzmäýin. Men häzir aşakdan aljak eýläk-beýläk edip biçjek oňa üns bermäň men prosta siz üçin çyzyp görkezýän. Ine şeýdibem ine nemäni aldyk göwüs giňligini. Indi şundan hem göni şuňa birikdirýäs. Ine. Ine reglan bolýar şu. Şeýdip orta arasyny tapýas 16 santimetr. 32 de ýarysy 16. Mundan hem şeýdip 1,5 santimetr oýýas. Şu owadanca oturar ýaly şeýdipjik. Aýlawlyja bolup durýar. Da bolmasa göni bolup şu taýyna köp bolup durýar şu taý. Ondan hem serediň köp reglanyň her hili biçilişi bar. Şul meň biçişim. Mundan üýtgeşik biçýänlerem bar. Onda ony biçip bilýänler meňkäm может ýalňyş diýmegim mümkin. Ýalňyşy dogrusy ýok. Men eýýäm näçe ýyl bäri şuny ýalak edip biçýän. Gowja bolýar gyzlar. Prosta sizem barlap görüň. Eger öz biçýäniňizi gowy görseňiz soň özüňiz biçäýiň. Ýalňyşy dogrusy ýok. Her kimiň öz biçişi bar. Indi mundan hem şu witiçkaň bile başlaýan ýeri bolýar göwsüň ujy. Indi biliň neme taliýa ikini gör neme. 39. 39 bir santim tikine zapas 40. Mundan aşagam ýene 13 santimetr düşýär. Bulam witiçkaň gutarýan ýeri, ortasy başlaýan ýeri. Bulam biliň tä. Bil giňligem 21 tä. 5 santi zapas 26, oňa da ýene 2 santi zapas goşýas, 28 arka tikin üçin. Ine bulam şular ýalak bolýar. Mundan hem göni etege berýäs şeýdip çyk. Eteginem 1.58 de barlyga uzynlygyny. Ine 1.58. Göni eýläk beýläk biçdigimiz bolýar. Ýöne häzir men nämäm bu taý 1 santi ýalak kemräk çykdy. Men etegi aşak süýşürip eýläk beýläk biçmegim hem mümkin. Häzir görjek. Ýöne şu şu wideony ýedi üzülmesin diýip doly çyzyp otyryn bölek bıçak etmän. Mundan şeýdip şunda birikdirýär. Indi Wytçkanam reýskide çyzaly kromka kesilýär kromkadan bärik öňünde on alýan bolsak arkada iki santi zapasly lişni 12 aralygy 12 bulam 12 bulary birikdirýäs bir ýaryma aňyryk bir ýarymam bärik bulam arka wytçkan bolýar Indi şeýle kesip alaýmaly nädir ýeňinden biçip görkezjek bir mut doňdur. Ine serediň ýeňi şeýdip iki epleýäs aşagyndan galanyny. Indi şeýle uzynja ýeň. Näçe sant düşer? Eline 10 sant ikiýä diýeli şu taýy. Onuň ýeňi özem 60 bolsa, karoçe 70, 72 zat gerek. Bulam onça däldir. 66 da kromkany aýyrsak. Aşagyna başga matajyk klýožalyga dip goşmaly bolýar. Ýa-da şeýleräjik geýmeli bolýar. Indi seret. Nime diýýän? Süýşür golaýda indi. Ne ýa şu taýyny aýlap çykyna seret ýakaň başlaýan ýeri şeýdip 5 santidan şeýle kesdik ana şu 5 santini almaly bolýar. Ine, bular şu 5 santimiz. Soňra 1 santdan zapas goşýas tükürip ine 6 santimetr bar şoň şu taýy bolýar egriniň üsti. 6-dan aşagam şeýdip kesilýär. Indi şu seret şu şu taýy näçe santimetr bolsa arkasyna görä alýas, öňüne görä däl. Ine, 32 da. Öt. 32. Ine şundan şeýdip kesilýär 32 santimetr. Indi şu kesäni nädip tapmaly? Ine şundan aşak bara bir 25 zat düşýär-de, şu 25-iň gabadyna getirmeli bolýar. Ine şundan şeýdip keseleýäs. Ine 32, 33. Bir santim işden agarsaň bolýar. Ine. Linýka ýok bolýar. Ara gysyk mysyk bolýar. Ine, ine şu, ine şundan aşağı 25 düşdük, 25 düş, 28 düş, şunu çem papar. Ondan hem şeýdip gysyklaýas-da 32 santimetrimizi alýas. Ine 33 alypdyrys, bir santim işini zyýany ýok. Ondan ine şuň giňligi giň azyndan 25-26 bolmaly. Ondan bol alyp bilsem has gowy. Ine 28 aldyk biz. Ine. Ýöne indi sen isleýşiňe bagly. Nähili etseň, mysal üçin, isleseň şeýdip klýož et. Isleseň, mun ýalagam däl. Bir hili edip çyzdym muny ara. Edil bular ýalagam klýož edilenokda normalnyja sen özüň islegiňe görä ýa-da gös göni et, aşagyna rezinka et, manžet et. Esasy bize şuň şu taýy gerek. Mundan aşagyny özüň islegiňe görä nähili edip biçesiň gelse biçäý. Fakat emine şeýdip gös göni al. Soň ondan tikip bitirendiňdenem sonra klýož edeýinmi, rezinka edeýinmi, näme edeýin diýip. Ondan soň oýasyň gelse şu taýyny isleseň oýaý. Ondan şuňam ortasyndan näçeni 32 edipdik, 33 edipdik, 16 ýarym. Ine, bir ýarym santimetr bärik oýmaly. Ýeňil geler. Şeýdip goýýas. Mundan hem hökman. Şundan kesmeli bolýar. Boldy, şular ýaly.